Okuda gatna ýadym türgünleşýärdi. Onuň daşyndan her gün 5 sagat guruluşykda işleýärdim. Sebäbi ol wagtlar türgünleşige diýenlere hiç hili hak tölenmeýärdi. Güzeranymy aýlamaga da pulum ýokdy. Şonuň üçin işlemeli bolýardym. Hepde 4 gün akşam saat 8-den gece saat 10-gaça dowam edýän aktyorçuluk kursuna da gidýärdim. Şolaryň hemmesine de ýetişýärdim. 1 minutum hem behuda sarf etmeýärdim. Diýen men şu günkü derejeme ýetdim. 20 ýaşymda Londona gidip Mister Universe bäsleşiginde gatnaşdym. Iň ýaş turgun hökmünde ýeňiş gazandym. Sebäbi meniň maksatym bardy. Eger siz hem geleceğiniz üçin öňüňizde belli bir maksat goýmasaňyz, alan galaňyz bolmaz. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda adamlaryň 75 götürmi gärinden nägili. Öz edýän işini halan oklar. Çünki olarda şol işlen bagly hiç hili maksat ýok. Şonuň üçin hem olar gömüllü işleýärler. Başka has gymmatlarak iş tapdyklary şoňa umtylýarlar. Şeýdän başka işe ýerleşýärler. Sebäbi iş olara güzören üçin gerek. Bolmaýan ýeri olar işi atyp zat hökmünde garaýarlar. Aslynda beýle bolmaly däl. Şeýle ýagdaýda işiň manysy bolmaýar. Türgünleşip gitýän wagtym maňa näme üçin beýle köp türgünleşýärsiň? Her gün 5-6 saatlap türgünleşmeň sebäbi näme? Şonu da hemişe kepin köp. Başga da seniň ýaly türgünleşýänleri köp görýäs. Ýöne olaryň ýüzünden gar ýagýar. Olaryň hemmesi näme üçin ýaly soralar berýärdiler. Öňe maýdysym ýaly, men maksadyma ýetmäge howlaýardym. Maksadym Mister Universe bäsleşiginde ýeňji bolmakdy. Şonuň üçin her bir türgünleşigim meniň maksadyma ýakynlaşdyrýardy. Maksadymy durmuşa geçirmek üçin eden her bir türgünleşigim, galdyran her bir agyrlarym meni maksadyma ýetmäge höweslendirýärdi. 230 kilogram agramy oturup kaldırmagy, 230 kilogram agramy yatan ýerimde kaldırmagy, 2000 gedek pres etmäge we beýleki maşyklary ýerine ýetirmäge jan edýärdim. Durmuşda maksatsız ýaşamak mümkin däl. Muhammed Ali ören köp türgünleşýärdi. Bir gezegim ol türgünleşip görke, zala bir habarçy geldi-de, "Siz näçe gezek pres edýärsiňiz?" diýip sorady. Muhammed Ali oňa "Men agyr duýýançam sana başlamak" diýip jogap berdi. Inem o hakykatdan türgünleşmek diýilýär. Eger köp türgünleşmeýän bolsaň, bary biderek, diňe türgünleşmeli. Hiç ýere jadal açarym ýok, başga ýolum ýok. Diňe köp türgünleş geçirmeli, ihlas etmeli, janyňy agyrtmaly. Her gün türgünleşki zalyna gidip 40 minut türgünleşmäge, ýa bolmasa fizik we akyl taýdan kämilleşmäge wagtym ýok diýen adamlara gaharym gelýär. Gözüňe getirip görüm, günde 1 saat taryh okamak bilen 1 ýylda, ýagny 365 sagatyň dowamında näçerek maglumat edinip bolar. Diňe 1 ýylda aýdymçy sazandylaryň ýa-da kompozitorlaryň taryhyny okasaňyz, näçerek aýdymçy sazanda kompozitor barada maglumat edinip bilersiňiz. Ýa bolmasa öz galaýan biznesiň sakynda gyzyklansaňyz, her gün 1 sagat size nähili özgörüşikler bolardy. Siziň günde 24 sagatyňyz bar. Günde 6 sagat okusaňyz, ýene-de 8 sagatyňyz galýar. Günüň dowamında ortaça 10 sagat işlenýär diýip hasap etsek, ýene-de 8 sagat galýar. Aýdaly 1 sagatyňyz ýola sarf edýärsiňiz. Belki de 2 sagatyňyzy, şonda da 6 sagatyňyz galýar. Şol galan 6 sagatyňyz näme sarf edýärsiňiz? Ýigitýärsiňizmi? Özüňize serenjan berýärsiňizmi? Adamlardan guruluşyp geçirýärsiňizmi? Diýmek, her günkü etjek zatlarymyzy planlamaly. Her bir etjek işimize çynlykka ýapyşmaly. Men beplan ýigrenýärin. Sebäbi biz köp wagtda onamsyz hereket edýäris. Adamlar bize "Sen o diýen zatyň mümkin däl, sen onu başarmarsaň" diýmekleriň netijesinde biz ruhdan düşýäris. Şeýdip özümizi başarmajaklygymyza inandyrýarys. "Sen başarmarsaň" diýmegi şol işi siziň düýbünden başarmajaklygynızı aňlatmaýar. Töwereňizdäki ruhdan düşüji adamlara şonu düşündirmegi başarmaly. Emma siz özüňizden şüphelenseňiz, bu ören hoply ýagdaý. Sebäbi siz A plan başa barmasa, B plan boýunça hereket ederim diýen pikirde bolýarsyňyz. Şeýlelik bilen B plana has köp üns berilýär-de, A plan üçin ýeterlik zähmet çekilmeýär. Şunu berip bellemeli. Açanda arkamyzy diýremäge ýerimiz bolmasa, gowy işleýär. A plana taşlap B plana geçişimiz ýaly. Ýykylsam arkamy diýremäge ýerim bar, maňa şol hökman kömek eder diýersiňiz. Bu gowy pikirde adamlar dayanary zady bolmadyk ýagdaýynda has gowy işleýär. Bu islendik bawatda şeýle. Şonuň üçinem mende hiç haçan B plan bolmady. Men sport ýarışlaryna, Amerikada ýaşamaklygy, aktyorçuluk hünärlerine özümi bütünlüği bahşetdim. Men ýene-de nähili kynçylyk bolsa da ýeňip geçerim. İşlärin, täze maksadyma ýetýänçe gaýta synanşaryn. Edil şu aýdanlarym siýasat we beýlekler babatda şeýle. Meniň pikirimçe B planyň bolmagy ören hoply ýagdaý. Sebäbi şonda sen özüňi başarmaklyga bolan okuýgyňdan taşlaşdyrýarsyň. Adamlaryň B plan taýýarlamaklarynyň esas sebäbi hem olaryň şowsuzlukdan gorkmaklary bolsa gerek. Birden işim başa barman, hiç satsyz galaýsam, size maslahatym
Şowsuzlukdan gorkma. Şowsuzluğun hiç hile aýby ýok. Ýokarky basgançaklara çykmak üçin hökman kynçylyk çekmeli. Michael Jordan bilen bolan söhbetdeşlikleriň birinde oňa "Siz gürrüňsiz tarihdaky iň gowy basketbolçy, bize özüňiz barada aýtyp beräýsiňiz" diýipdirler. Michael Jordan sözüni şeýle dowam etdiripdir. "Siz diňe ýeňi şakty gürrüň edýärsiňiz. Men şu derejeye ýetýänçe, NBA-da 9000 urugýyny zaýaladym. Şeýle derejeye ýetýänçe, gatnaşan duşuşyklarynda 9000 urugýyny zaýalamagy onuň nalaç edendigini aňladýarmy? Elbetde ýok. Biziň ählimizde şowsuzluk ýaran bolup biler. Bu bir bolaýmaly zat, bolmaýan zat ýykylandan soň ýerinden galmazlykdyr. Ýeňilen kişi ýykylandan soň ýerinden galmaýan kişidir. Meniň bodybuilding ýarışlarym şowsuz boldy. Powerlifting ýarışlarynda ýeňildim. Agyrlyk galdyrmak ýarışlarynda ýeňildim. Şol durşuny zible taşlanan filmlerim boldy. Olar şeýle bir bolgusuzdy belin, ören ýet tankyda sezagar edilipdi. Siyasat wagtynda aýtsam, bir näçe gizlin saýlawalara gatnaşdym. Ýöne şowsuz tamamlandy. Kaliforniýada maňa berilen sesler 28 göterme düşdi. Muňa garamazdan soň ýene beý geldi we men gubernator boldum. Adamlar bizim hemmämizin şowsuzluğa uçrap biler, başaryp bilmedik gezeklerimiz bolup biler. Bu bir adaty zat. Size soňky aýtjak zatym, şowsuzlukdan gorkma. Eger şowsuzlukdan gorksaňyz, hasta ruhdan düşersiňiz, özüňizi ýitirersiniz, bir rahat bolup ýaşarsyňız. Her näme iş edýänem bolsaňyz, iň gowusy bolmak üçin boks ýa-da başga bir iş, ýa bolmasa pikirlenmek meselesinde tapagy ýok, arkaýyn we aladasyz bolmak, diňe rahat bolmak gerek. Ýalňyşmak bir adaty zat. Eliňdäki hemme zadyň we güýjüň gaýgyrman zähmet çekmeli. Siziň etmeli zadyňyz ana şol. Hiç gaçan şowsuzlukdan gorkmaň.